Gepleyer Azatlyk radiosu, efirde maksat Ataev bilen habarlar gündölügi. Prezident Ahal vilayatyny ady näwelli täze şäheriň düýbüne tutdy. Oňa sarp ediljek serişdeler nämälim? 10 aprelde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Göktepe etrawynyň çägine gurulýan täze şäheriň düýbüne tutmak dawralaryna gatnaşdy. Türkmenistanyň Döwlet Habar Agentliginiň maglumatlaryna görä, prezident guruluşyna badylyga berilen Ahal vilayatynyň täze dolandyryş merkeziniň täze şäheriň 70 000-den gowrak hojulugy niýetlenýändigini aýdypdyr. Meşhur bütün täze şäheriň hem düýbüni tutýar. Men bu işe tarp berdim, başlaýar. Diýip prezident Berdimuhammedow dawarada eden çykyşyny aýtdy. Ýöne oňa sarp ediljek maliýet serişdeleriniň möçberini we çeşmesini agdamady. Eýsem bu täze şäheriň guruluşyna ediljek çykdyjylar döwletiň merkezleşdirilen büdjetine degişlimi ýa-da Ahal vilayatynyň yerli büdjetine degişlimi? Bu soraklaryň jogaby nämelimligine galýar. Prezident Göktepe etrawynyň çägine bina edilýän şäheriň yerleşik ýeriniň taryhy ähmiýetini belledi. Bir yerler tarihi yerler. Atawalarymyzyň ömür sürüp gurup hem döredip giden muhaddes yerleri. Meseleni ýaşullarymyz bilen, deputatlarymyz bilen maslahatlaşdyk. Diýip Berdimuhammedow aýtdy. Ýa-da geçen ýylyň 31-nji oktýabryna prezident Berdimuhammedow Göktepe etrawynyň çägine yerleşýän Gorjow geňeşligine sapar edip Ahal vilayatynyň täze dolandyryş merkeziniň guruluşy taslamalary bilen tanyşypdy. Ol şonu parlamentiň deputatlaryna ýüzlenip olardan täze guruljak şäheriň takyk yerleşik ýerini vilayatyň ilatyna sala salyp keskitlemegi tawşyrypdy. Şu ýylyň 4-nji martyny prezident Berdimuhammedow Göktepe etrawynyň çägine täze şäher gurmak barada karary gol çöküp, onuň guruluşyny 2019-2022-nji ýyllar aralygynda tapgyrlaýyn amala aşyrmagy tawşyrdy. Täze guruljak şäherde 10 sany çağlar wagyny, 19 sany mektebi, 400 töwereg ýaşaýyş jaýyny, 2 sany sunugat mektebini, atçylyk boýunça ýokary hujaýyny, medeni binalary şol sanyny, sirk we beýleki binalary gurmak göz öňünde tutulýar. Media maglumatlaryna görä, täze şäheriň guruluşy taslamalaryna da ak mermerden düýüplü peýdalanmak planlaşdyrylýar. Prezident dawarada eden çykyşyny şeýle iri guruluşyň amala aşyrylmagyny, ýurdun ösen ykdysadyýetine mysal hökmünde görkezmäge tinan Şeyle giýinmeşgörlem taslamalary diňe bir kuwatly ykdysady binýady we ulýasy mümkinçilikleri bolan döwlet hem amala aşyryp beler. Diýip prezident aýtdy. Ajans France Press habar agentligi bu barada çap eden habaryny prezidentiň bu çykyşyny degişli merkezi ady ýurduny ykdysady krizisiň alamatlarynyň inkar edilmegi hökmüne baha berdi. 61 ýaşly lider bu merkezi ady ýurdunyň ykdysady krizisiň alamatlaryny inkar edip gymmat bahaly taslamanyň guruluşyny badylyga berdi diýip AFP ýazýar. Men bu işlerin ählini mehruan halkymyz üçin edýär. Diýip Berdimuhammedow dawarada eden çykyşyny aýtdy. Türkmenistanyň halky hususan ýurdun regionlarynyň ýaşaýjylary inni 2 ýyl golay wagt bäri ýygy-ýygydan un, çörek, ýumurtga, towuk eti we şolary meňdeş beýleki käbir günnelik iými önümleriniň döwlet dukanlaryna gytçylygyny, hususy sewdada olaryň gymmatçylygyny başdan geçirip gelýär. Dawarada eden çykyşyny prezident Berdimuhammedow düýbi tutulýan şäheriň adyny aglamady. Döwlet medeniýetine çykan habarlarda da şäher üçin göz öňünde tutulýan ad barada maglumat berilmeýär. Ýöne oňa heniz ad daqylmanlygynyň özüniň täze şäheriň Berdimuhammedowyň adyny götürmek ähtimallygy baradaky gep gurrunlary ýol açmagy mümkin diýip 10 aprelde AFP habar agentligi täze şäheriň düýbüniň tutulmagy barada Aşgabatdan beren habaryny ýazdy. Goloýda goňşy Gadagstan paýtagat Astananyň adyna ýurdun öňkü prezidenti Nazarbayewiň adyny dakyp, onu Nursultan adlandyrdy.